Aşgabatda paýtagta degişli bolmadyk belgili awtologlar üçin hereket çäklendirmeleri ýene-de güýçlendirildi. Bu gezek paýtagtyň polisiýasy Aşgabatyň töwereginde ýerleşýän Ahal welaýatynda hasaba alynan belgili uloglary tutýar. Polisiýa işgärleri gadagançylygyň sebäbini düşündirmeýär. Döwlet ýol gözegçilik polisiýasy Ahal welaýatynda hasaba alynan belgili awtologlary köp saklaýar, ähli ýolagçylary düşürýär we sürüjileri şäherden çykmaga mejbur edýär. Aşgabatda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, ahal nomerli ulagy saklan polisiýa işgäri ulagda oturan ähli ýolagçylary geçip barýan taksileri saklap olara mindirýär. Saklanan ahally awtology bolsa şäheri terk etmäge mejbur edýär. Şeýlelikde şäher taksisine mindirilen adamlaryň ählisi bir ulagyň içinde şäheri aýlanyp şol barmaly ýerine aşmaly bolýarlar we muny öz hasabyna töleýärler. Awtologda näçe adamyň bardygy we nire barýanlygy hiç kim üçin möhüm däl. Olaryň hemmesini bir taksida uğradýarlar. Soň bolsa olar şäheri aýlanýarlar we fiýahat üçin goşmaça tölek töleýärler diýip bu ýagdaýy başdan geçiren Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Ahal nomerli awtologlaryň sürüjilerine bolsa paýtagtda gatnamagyň olar üçin gadagan edilenligi barada aýdylýar we şäheri terk etmek talap edilýär. Şeýle-de olara indiki ýedek tutulan ýagdaýynda uly jerime salynjagy we awtolog duralgasyna eltiljegi duýdurulýar. Paýtagtyň ýol gözegçilik polisiýasynyň müdirliginde bu ýagdaýyň sebäplerini anyklap bolmady. Azatlygyň anonim çeşmeleri bolsa sebet belgileri bolan awtologlaryň paýtagtda gatnamagynyň gadagan edilmegini ýurdun 27 sentýabrda bellenýän garaşsyzlyk gününe taýýarlyk bilen baglaşdyrýarlar. Geçen ýyllaryň tejribesinden häkimetler döwlet bayramçylyklarynyň uly sport ýarışlarynyň ýa-da häkimetler üçin möhüm bolan beýleki çäreleriň öňü tirasynda Aşgabada girmegi gadagan edýärler ýa-da çäklendirýärler. Çäklendirmeler hususy awtologlar we paýtagta degişli bolmadyk taksiler babatynda girdilýär. Her gezek täze çäklendirme girdilende taksileriň bahasy esle ýokarlanýar. Häzirki wagtda Türkmen paýtagtynda sebit belgili awtologlaryň hereketine girdilen çäklendirme koronavirus keseliniň öňgörüli we şidilmedik derejede köpelmegine hem gabat geldi. Azatlygyň habarçylarynyň söýlerine görä Aşgabatda COVID-19 ýokaşan adamlaryň sanynyň epesli artmagy bilen birlikde gündelik ölüm derejesi 70 adamdan geçýär. Paýtagtyň keselhanalary hastalardan hyryndy. Döwlet habar beriş serişdeleri ýurt boýunça girdilýän çäklendirmeler barada hiç hili habar bermeýärler. Ilat nowatdaky çäklendirmeler barada diňe %100 bolan wagtynda bilip galýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň awada etrawynyň häkimini eýleýän wezipetinden boşatdy. Bu waka awada dynjalýan raýatlaryň hiçbir düşündürüş berilmeden milli siýahatçylyk zowlagynyň çykarylmagynyň we sebitin siýahatçylara ýapylmagynyň ideýasyna gabat geldi. Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly 30 awgustda geçirilen iş maslahatynda Berdimämmed Recep Mämmedowich Anna awada etrawynyň häkimi we awada milli siýahatçylyk zowlagyny dolandyrmak baradaky baş müdirligiň başlygy wezipelerinden boşatdy. Döwlet başlygyny munyň sebäplerini düşündirmeden bu wezipelere döwlet Rozmuradowich Jumaýew belläp onu Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrawynyň häkiminiň ornwasary wezipesinden boşatdy. Şeýle hem Berdimuhammedow Hajygelli Bayram Durdyýewich Orjykowy awada etrawynyň häkiminiň ornwasary wezipesinden boşadyp bu wezipe Gurbanmurat Arazgulyewich Niýazowy belledi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda bu wezipe çalşygynyň sebäpleri düşündirilmeýär. Ýöne bellesek bu waka awada dynjalýan raýatlaryň hiçbir düşündürüş berilmeden milli siýahatçylyk zowlagynyň çykarylmagynyň ideýasyna gabat geldi. 27-28 awgustda awada dynjalýan raýatlar hiçbir sebäp görkezilmeden sebitden kowuldy. Diňe sebäpsiz däl. Eýse siýahatçylaryň beýleki welaýatlardaky öýlerine aşmagyna hem ýardym berilmedi. Olaryň mehmanhanalary tölen pullary hem köýdi. Sebäbi onu ýygyna gaýtaryp bermediler diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz 31 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Çeşmämiziň sözlerine görä muňa 25 awgustda Aşgabatdan awada gelen siýahatçylaryň 4 sanyny koronawirusyň delta görnüşiniň anyklanmagy sebäp boldy. Häzir awadanyň ähli ýerinde dezinfeksiýa işleri geçirilýär.
Hatta awada şifahanasyny hem yapdylar. Mehmanhanalarda işleýänleriň ählisini karantina uğratdylar diýip çeşmämiz bellidi. Adatlyk baýdylanlar barada awada etrap häkimliginden we awada Milli Syýahatçylyk Zowlagynyň baş müdirliginden, Ýurduň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden, döwlet arasaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy göreşme gullugyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka ýurduň dürli künjeginde koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň sanynyň görnetin köpelýän, karantin çäklendirmeleriniň güýçlendirilýän mahalyna gabat geldi. Habarçymyz mehmanhanalardan duýdansyz çykarlan syýahatçylaryň anyk sanyny anyklap bilmedi. Ýöne ol bu ýagdaýyň ýurduň dürli künjeginden dynjalmaga gelen raýatlarda birgiden kynçylyklary döredendigini aýtdy. Syýahatçylaryň aglabasy Sewitde yerli uçar we otly gatnawlary kadaly hereket etmeýändigi sebäpli awadadan çykarlandan soň dessine öýlerine dolanyp bilmedi. Ýatlasyk türkmen häkimetleri koronavirus aladalarynyň arasynda halkara uçar gatnawlary bilen birlikde ozal gowşadylan yerli transport hereketini şol sanda uçar we otly gatnawlaryny hem çäklendirdiler. Syýahatçylar Türkmenbaşydaky mehmanhanalara ýa-da şäherdäki kwartiralara yerleşmeli boldular. Bu bolsa mehmanhanalarda otoglaryň para bilen alınmagyna, kwartiralaryň bir günlük kireyiniň gymmatlamagyna getirdi. Bir adam bir gün Türkmenbaşy mehmanhanasynda galmak üçin 300 manat, Çarlak mehmanhanasynda galmak üçin 500 manat para bermeli boldu. Bu mehmanhanalaryň döwlet tarapyndan kesitlenen narhy 150-200 manada barabar diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä şäherde kwartiralaryň bir günlük kireyi 400 manada, aşgabada gidýän taksileriň bir adam üçin kireyi hem 1000 manada ýetdi. Bu aralykda awada dynjalmaga baran syýahatçylaryň mehmanhanalardan çykarlandygy barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berdi. Garaşsyz neşriň 30 awgustda çap eden habarynda 26 awgustda Sewitdäki polisiýa işgärleriniň awada syýahatçylyk zowlagynyň girelgesini syýahatçylara ýapandygy habar berildi. 27 awgustda mehmanhananyň işgärleri we polisiýa işgärleri adamlardan akşam saat 6-a çenli otoglaryny boşatmagy soradylar. Şol günden başlap awada mehmanhanalaryň işgärleri hem goýup berilmedi diýilip neşriň habarynda aýdylýar. Bellesek şu aýyň dowamında awada syýahatçylyk zowlagy indi ikinji gezek syýahatçylara ýapyldy. Şu aýyň 1-nji 10 günlüğünde awadaanyň syýahatçylara ýapylmagyna Sewitde prezident Berdimuhammedowyň we başga bir näçe ýurduň döwlet baş tutanlarynyň gatnaşmagynda halkara çäreleriň geçirilmegi sebäp bolupdy. Türkmen häkimetleri we media terişdeleri awada syýahatçylyk zowlagynyň syýahatçylara ýapylmagy barada ne şu aýyň başynda ne de häzirki pursatda habar berýärler. Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 hasaby alınmandygyny tekrarlaýar. Türkmenistanyny guruk gelen ýylda kynçylyk bilen ýetişdirilen paýta haýrynyň ýygnalmagy başlanmagy bilen Sowet ýyllaryndan bäri adat bolan we soňky ýyllarda has güýçlenen paýta gurulugy hem başlandy. Ýöne odal paýta diňe döwlet garmanyna tawsyrlayan wagty terezde ogurlanan bolsa inni meýdandan hem ogurlanyp başlady. Marda gowy çeken kärenneçiler kyn şertlerde ýetişdiren paýta hasyrlarynyň potrot ýerlerinden hem ogurlanýanlygyny aýdýarlar. Adatlygyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda urlaşan bir näçe potrotçynyň tasdiklamagyna görä, daýkanlaryň ýygan paýtalary meýdandan ogurlanýar we häkimetler bu ogurlugy käte kärenneçileriň öýlerinden görýär. Bu ýyl suw gat boldy. Gowaça kelimiz bäri potrot ýerlerimizi iýne gany suwaryp bilmän gaty kösendik. Ýogsa bizden suw nasoslar üçin 50 manatdan pul hem aldylar. Dogry, dögüllü diýilýän nasoslar şondan soň işledi. Ýöne olar gowaça eken daýkanlaryň potrot ýerlerine däli hususy telekeçilik bilen meşgullanýan adamlaryň ekin meýdanlaryna suw çykart diýip daýkanlar aýdýar. Aýdylmagyna görä hususy telekeçiler başlyklar bilen gurulşyp öz ýerlerini ýorunja Mekkeje önekipdirler. Netijede olar öz gerek suwlaryny alypdyrlar. Emma şu ýyla geçip bizim potrot ýerlerimiz bir gelegem süýji suw içmedi. Leýkeşlerden şor kanaldan alynan suw bilen suwarylan owaçalar iýigli boldy. Ýeterlik boý almat diýip adynyň aýdylmalygyny soran marly kärennesi Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Bu hili ýagdaýlary aýry-aýrylykda urlaşylan beýlek kärenneçiler hem tasdik etdi.
Nasos bilen soğurdurup zeýkeş suwuny berdiler. Ýöne onuň potrot ýerlerimizin aňyr başyna çenli suw çykýança bermediler. Suw berdikmi berdik etdiler. Gogoçamyz goýduk boldy. Bir goda düwmedik ýerler hem bar. Gogoçanyň asla göwürmedik ýer hem kän. Hasyl gatal boldy diýip habarçy bilen gürleşen kärenne çaýtdy. Bolunca paýtany adam tutup her kilogramyna jüýümizden 30 tenge nağd pul töläp ýygdyrýar. Ýygylan paýtalary gogoça meýdanlaryndan daşar ýalkem adam tutýar. Soňol paýtalary ulug tutup öýümüze daşaýar. Sebäbi her gün paýta wadasyny äkider ýaly paýta çykanok diýip kärennesi gürrüňini dowam etdirdi. Öňkü ýyllarda 3 hektar paýta meýdanyndan bir günne 2 tonna paýta ýygan bolsak, bu ýyl 4 hektar ýerimden bir günne 1 tonna hem däl. Bolu bilse 700-800 kilogram paýta alýar. Paýta wadasy 3-4 tonna paýta bolmasa, ulug ýermegi kyn görýär ýa-da gelse ýyla ýagyna uly meçberde pul tutýar. Teleskeli traktory çağırmasaňam pul tutýarlar. Emma edil çağırandaky ýaly kän tutmaýarlar. Paýta wadasyny eltip çekdirende terezde oýun waryn edip elten paýtaň kilogramyny kemýärler. Ondan nasar bolsa her bir tonna paýtadan hapalygy, çyýlygy üçin 300 kilogram kemeldiyarlar diýip kärenneçiler terezde edilýän adalatsızlyklardan ýylyň-ýylyna nägilelik güldirýärler. Emma bu mesele ne hökümet meclislerine ne de döwlet eýçiligindäki metduat dagdalýar. Bir hepde ýygylan paýtany işigime getirdip, soň pulum bolman 4 gün ýygylan paýtany meýdanyna goýup gizelerine üstüne ýattym. Emma bir gün ýugunmaga gaýdyp, ertesi ýerden ýygymçylar bilen potrat ýerme barsam, 4 gün ýygan paýtam ýok eken. Ogurlanypdyr diýip, Bayramaly etrawynyň täze ýol güneşliginiň ýaşaýjy saýdýar. Ýönür başlykdan kömek soramagy baranyna bu ogurlugyň giň ýaýranlygyny, üstesine özüniň hem aýyplanyp biljekdigini bilipdir. Bayramalynyň Çannabil, Adat geňeşliklerine, Murgaw etrawynyň Nurany, Öňkü Kirew, Alham Daýhan birleşiklerine, Mara etrawynyň Gres, Azalov, Baba Daýhan, Öňkü Kalinin hozurluklaryna, Watan Daýhan birleşiginiň Adalat geňeşligine, Wekil Badar etrawynyň Hakykat Daýhan birleşigine, Akkoňur Daýhan birleşigine paýta ogurlanyny. Umuman ähli etrapda bar. Diňetiniň paýtaň ogurlanmady diýip başlyk kärinneçe aýdýar we bellisi ýok. Paýtaňy ödüň ogurlap bir ýerine satan bolmagyň ýa gyşda mala bermek üçin bukan bolmagyň hem mümkin. Ony entek bilersiýär. Maglumat üçin aýdylsa, paýta ýygym möhümlerine terezde edilýän emeller we paýtaçynyň hasabyny toplanýan ummaty uly serişdeler Sowet döwründen bäri açyk syr bolup galýar. Sowet döwründe bu mesele çalarak derňelip başlan hem bolsa, garaşsyzlyk ýyllaryna doly başyna goýurilýärdi, häkimetleriň öz gözegçiligini çuňlaşdyrly diýip synçylar aýdýar. Paýtanyň dini paýta wadasyna däl, meýdanyna, kärenne ýerlerinde hem ogurlanyp başlanmagy bu ýyllaky paýta ýygymynyň esas aýratynlygy boljagy meňzeýär.